Mehriban adamlar. Adalet mülkün bünyadi, zulüm mortaşo bünyada yerleştirilen partlayıcı ýalyr. Adalet haky hem halky hoşal etmegiň gowy ýoly. Zulüm morta bu ýolda ýüregiň kopukdyran arbok ýalyr. Adalet hakyň sesi nepesi, zulüm morta harty dünýäniň harlysydyr. Adalet bu dünýäde hem de ahiretde aman bolmaga ýeketek sebäp. Zulüm morta nähak jeber japanyň dumanydyr. Adalet ibadat diýilýän hakykatyň gurhanyna ady, zulüm morta hakyky insan gymmatlyklaryna ters gelýän sarpasızlygyň adydyr. Adalet ähli umumy paragatçylygyň iň berk köpürsi, zulüm morta insaniýet gözetimini hapalaýan bolgusyzlygyň iň pes derejesidir. Gelin, häzir zulüm edip abat boljak bolup ahyry berbat bolanlar baradaky hekayetimizi bilelikde tomaşa edelim. Bu wakany bize gadarly tomaşaçylarymyzyň biri ýazyp ýollapdyr. Arpa badiýan nerede goýdun Fatma? Naharatça golýanmy? Hawa bizde şeýle pişirilýärdi. Başga näme? Gowusun arpyda atay. Gowu şirip bilmeseň iýitin basar ýaly oňat bolar. Bolýala, ataýynla. Ene, maňa goýun sagmany öwretjek diýipdiň-a. Bäbege kim sereder onna? Ejeňe öwreder saňa. Gel oglum saňa ödüm öwreder. Gowu elliň enesi. Nahara arpa badiýan atsaň gowu bolarmy ýa narpyz atsaň? Bilmedim de. Geçen ýerde Osmana narpyz edip pişirip berdim, gaty halady. Şeýda atallyýa. Ha, Osman hala ýamursa narpyz ataýaly. Eje hemişe datýadyga. Hemişe sen aýdanyň bolup durasy ýoga. Bu gezek bu gelinimiziň aýdan bolaýsyn. Alhany gelin. Garnymy kem doýrandyryn. Adlygynam çalşdym, mazal ukudynam hally, inni ağlamaz. Han tuýinem özüm saýlaýyn. Sen bolmasaň men näme ederdim kemenesi? Eliň dert görmesin herne. Sen hem gelinjan. Şeýda basmyraçyk bolawer häzir awadan dagam geler. Hop, hadi ýokala. Körökön gurrun berde işlemeni. Ütkeşikde at ýok öňkönkülük. Mustafa tepes olulypdyr, göz segmesin. Hawa, qaqatyna çekipdir. Qaqat ýaly sagdyn tügeleme. Ene aýjagdygymdyr şu men. Eje, biz bilen haýsy mekun meselen gürleşekdiň? Häzir aýtjak. Dinleň. Qaqaňyz aradan çykan soň bu öý hem de meýdana kiermiz bize galdy. Ýöne inni öýüň hojaýyny Osman bolup durýar. O biziň ýeketäk oglumyz. Men aýtjak bolýan zadym biz ähli mal mülki Osmanyň adyna geçiräýeli. Nereden bitmek näme gerek? Biziň aramyzda aýra zadymyz ýoga. Ýöne barýymyz biragda seretsek gowy bolar. Biziň onsuzam hiç zat bilen işimiz ýok aýje. Öňdünüm Osman seredýärdi işleri. Menen tek qaqaňyz bilen durmuş gurmakam. Ataňyz pahyr ähli zatlar qaqaňyzyň adyna geçiripdi. O jogum dargamasyn nip şey dipdi. Öňden märem şeýle dämi gyzym? Şeýledir welin ýöne. Qaqaňyz ýaşap ýören bolsa o da şey derdi. Hawa, indi siz bu mesele näme diýýäňiz? Biziň üçin farky ýok. Barbyr biziň şäherde ýaşar. Şeýle däme abadan. Hawa. Neme? Biz çüýnem o diýen farky ýok. Mene bek pikiriňiz bilen alşamak. O näme üçin? Öňü soňy ütgeýän zat ýok. Şonu da mene wunammak. Beýsek agdarlyk dürerim ka diýen. Men arazydan. Ay näetdiň ay? Kamil oglum, dinle şeýse hemmämiz çüýnem gowy bolar. Çatyň ýüpün bir-birine dank goýberseň, her gaýsy bir ýana dartar. Haçanna gadyk bir bolanda nizamam bir bolar. On soňam bu biziň öňden gelýän däwimiz ahyrin. Dogry diýäňiz. Men ýaly sada giýiň gepine kim ulak asar diýsene bu taýda. Kamil, duren tek, dur men göwüniň alar ýaly näme diýdim? O nämen göwüniň allyka? Alınacak. Men göwünne deger ýaly hiç zat aýtmadym.
Kamil, sana düşünýän, ýöne biziň maşgalamyzda hakykatdan hem şeýle düzgün bar. Ejemmize ýagşylyk bolsun diýip şey diýe. Diýseňeme ertek gün bir zat bolajak ýaly bolypdyr. Hiç zat bolmaz Kamil. Biz ağız bir maşgala ahyryn. Näme deli? Näme diýem? Ýöňi soňy bir öýden girip çykjak bolsak, senem soň erbet bolmaz diýen bolsaň, yer bolýardy. Gaýkylyk edip durmaly. Goç ýigit bolup ýetişer men Mustapam. Men gowja balam. Sağ ol. Eneň saňa gurban bolsun balam. Ece. Barja da adymyza bir ýere ýüşürdik. Inni bir neme köprek ýerdeji bolar ýaly. Bir zatlaryň pikirini etsekmi kak? Men ne bileýin oglum, o zatlara sen kellen gowy işleýär. Menden soramak näme gerek? Estağfurullah. Görürse, buğdoydur dardana halis ýerdik. Köprek ýerdejili bir zat tapmaly. Inni mökür senne Osman. Näme sen öz elinde isläniň et? Canım benim. Kamil. Nämen pikir ne diýem? Hiç dadyň. Beýdip gaýgydyp oturma. Biri ejem, biri doğanım. Olardan diýan gelesi ýok. Sen aýdyşyň ýaly bolsun näherne. Biz üçin näme haýyrly bolsa şo bolsun. Inni etjek lazymyz ýok. Inni etjek zadymyz ýok. Kagaman mark gel Sağ oglum. ol. Allah güç kuwat bersin. Artlan oglum. Şuňa öz elim bilen ýasan peynirimden sallym. Togonur pomidor ýaly zatlarym bardyr içinde. Ece, meni beýdip lälikdir etmesene. Ýekeje oglum bar, biraz açyk lälikdir edeýin ne? Häzir men saňa seretmeli. Ertesi gün bolsa sen maňa seredersiň. Şeýle däme oglum? Tagamaň gidip Sağ gel. ol Ece. Allah ýaryň bolsun. Men hiç adam etmedim. Sen näme diýäň? Çynymy aýdýan. Bärik gel. Bärik gelýdim. Mama. Gel bärik. Vay näme boldy? Gelin näme boldy size? Nämeň dawasy? Häzir sen gözüňe görkezerň. Hasan, Mustafany oýunjak diýär. Mınçgalap gününe goýanok. Tassan bir ýerine bir zat edipdi, zordan elinden aldım. Oglum, sen ne diýipsiň? Ol entek bäwejige bir ýerine agyrdaýsaň ne etjek? Men hiç adam etmedim ha. Diňe oňşajak boldum. Üstesine yalanam sözleýär. Çağaňa azyjyk terbiýe ber. Onu utanç galmandyr. Hiç zat etmendir. Hiç zat etmeýändir diýäňmi? Ondan beter näme etmelmiş? Tova. Sen gaýdyp bäbeň ýanyna baraýmy bolýarmy? Oň ýanyna bolmasa mama maňa sereden oga. Ece, mama men gowuran okmy? Hey gow görmezmi? Ýöne Mustafa ente kat gidijek ahyry. Mamaň seni gow görýär oglum. Eýway. Sen näme diýäň? Biziň gapymyzyň öňünde dursa içerik dozan girýär. Şu ýerege tüşräýin. Ondan biz her ýerde girip çykamyda aýakka boýlaryna tüýken geçmelim, onu eltde ýerine goý. Bu hiç zat peskel beren oga gyrçykda durur da. Men ýerine goý diýäkam goýmaly bolarsyň. Sen näme diýjek bolýan? Näme diýjek bolýanymy özüň düşünýänsiň. Öýün nimenki? Mundan beýle saňa geçirimlik etmerin. Soň aýtmady diýme. Ertir şonu şo taýda görmäýin. Gelin goýuňyz näme? Şeýde aýakka goýulan biziň geçen ýolumyzy goýupdyr. Biziň näme edip girip çykjagymyz oň adaryna del. Bir zat diýsem hem derrek üstüme sürünýär. Bu näme hil bolýar enesi? Inni öz öýümde nämeň nirede durjagyny özüm bilmellämi? Kyn bolýar gerek.
Näme de bolsa oňuşak bolmaly. Waq oň ýal zatlar bilen oňuşakly. Näme boldy gelin? Ya seni biňçalyk edýän başga zat barmy? Indi nähil bolarka enefi? Şeyda dağı hemiş şu taýda ýaşa berermike? Bilmedim de gelin. Neme? Şeydan ýaşany hiçli. Ýöne öýüň içinde kefeki erkek bolsa, ya arada men aşhanada wagtym birden Kämil girdi. Ýygynyp ýetişmäkem. Näme de bolsa kefeki bolýarda. Bir hili çekinýän meni. Ontoňam ertek gün bir gep ýaýradaýdy. Dogry aýdýan gelin. Arkayn bolup bilýän näsin? Osmana aýdyp bilemok. Näme de bolsa men kişi maşgalasy bolýan. Sen bir uğrun tapyp aýdaýsyň, gowalardy enejan. Şeyda da gaty görmedimki? Enesi Osman sen oğlum. Garran wagtyň saňa giýewin tereder öýdýäňmi? Hadi onu Ýer oňa da bolýar diýsek, şöýde arkayn bir ýaşaly ahyryn. Dogry aýdýan. Men Osman bilen gürleşerin. Arkayn bol. nedir? Fatma, sana näme bolýar? Sesin gataltma beýdi. Çağam gorkuzýan. Maňa teret. Sen buloya gelin bolup gelinmi ýa han bolup? Näme isleýän bolsaň açyk aýt bize meşdeli. Näme isleýänim häzir bilersiň. Aha anne. Enesi, ýete göri, terede aýakkap goýulýan näde goýaýypdyr. Ey Allah'ım, özüň sabır ber. Hayrola? Eýgilik mi Kämil, näme üçin ýer geldiňiz? Onu doğandan sonra Osman yer satıptır. Näme? Osman, sen näme etdiň? Eşitmediňmi, ýer satdym. O ýerini hasyl beren ok. Men dukan açmakçy bolýan. Sen dukan açsaň biz näme etmeli? Şo ýer bilen günümizi aýlap ýördige. Kämil şäkerçeden iş tapar. Taýdan şäher çäknädi gatnaýyn. Şo taýdan bir jaý tapaňyzda bolanokmy? O O nedir? näme diýdiň golly? Yepen ýetgäti öýü boşadyň diýjek bolýaňyzda. Hawa şey diýsegem boljak. Ejem bilen gürleşip şeýle karara geldik. Ýetçigara almış. Şeýle boljagyny öňem bilýädimle. Inni goşuňyzy ýygynaşdyryp beriň onu. Sen dağdan gelip Bagdakyn kowýanmy? Sen buloya gelin bolup gelende biz şu taýda ýaşap ýördik. Görüşüň ýalyny bagyň eýesi üýtgedi. Biz maslahatlaşyp şeýle karara geldik. Ece, senin bizim gitmemizi isleýänmi? Men bilmedim de gyzym. Şeyse gowularmy kadiýen. İle sygar öýe sygmaz diýleni. Beýle zady dersiň öýtmendirin. Öz çağaň şey dip öýden çykaryp gowjakmy? Kızım. Gyzym, ananay. Şeyse gowular. Size de Osman nagada başga çykalga ýok. Buloýda meňem paýym bar Ece. Senin tegim dawa etjek bolýanmy? Ýaşap ýören jaýyňam häzir duran ýeriňem Osmanyňky. Resmi nama öz elliň bilen gol çekmediňmi? Fatma dogry aýdýar. Näme de bolsa ýanyňda adamyň mara. Kelle sokorýaly bir ýer taparsyňyz da balam. Demek sana Diýmek samanasyndan suw goýberip beren ekeniňde. Vay muň aýdýanyna teret, men näme edipdirin? Doganmaz diýip oňa öz paýymyzy berdik Ece. Ýöne men sizden razy däldirin. Bu jaý ot bolup siziň başyňyza ýykylar. 2 günlük dünýäde kişiň hakyny ýemek näme gerekdi? Vay muň bolaýşyna terediň. Ece näme bolýar? Men oňat. Oňa üns bermäň. Ejetinden ýüze gürýänden haýyr gelmez. Oň üçin özüň helak etme. Dogry diýäje. Oň üçin özüň horlama. Sen doğruymuş dogry Kämil. aýdýan ekeniň. Kämil, Aferin. men bağışla.
Ýöňden wärim şeýle bolsa görnüp durdy. Ýöne netçe lazım yok. Üzme kendini. Goy. Kıyınanma. Merak etme. Gaýy gedip oturmaň. Häzirlikçe biziňle ýaşaýa berersiňiz. Saňa fabrikden iş tap berýärin. Hadi. Gör. Kalanları da getir. Galanlarynam getireli. Üzülme. Gaýy etme dogonum. Güzeranyň bir alajy tapylar. Men onu ala dedem mok, avadan. Bizi kowup goýberenlerine gynanýan. Tenem menem kowup goýberdi. Hey ene de şeý dermi? Öýe arkaýynlyk aralaşan ýaly boldy. Hawa, bolmana da bir ketekde 2 horaz artykmaşlyk edýärdi. Ne mulluqa bu çağa? Daşarda kaset çıkan okdy. Ola ajygyndyr enesi. Süýt ýasap beräýsene. Men häzir ýarlyk eşiklerimi tap goýjakdym. Ýüň eşikler inne agyr bolýar. Soň tapyp goýarsyňla. Sen taýarlamasaň ol iýenok. Maňa beräýeje. Al oglum. Oy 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 oy. Oy benim. Osman yetiş. Eje, näme boldy? Vay bilim Enesi döwüldü. näme boldy? Dur, häzir deňme. Men Bahardaydan çagyraýyn. Bar tiýdirek. Vay, Vay vay enesi. bilim. Vay bilim Goý döwüldü. jan enesi goý. Vay bilim. Enesi goý. Ay ay. Geçti gorsun. Bahar, bilimiň agyr çanymy alyp barýar. Tehil gymyllasam edil bıçak sancılan ýaly bolýar. Çydajak bol, gowular nesip bolsa. Wah bilim. Näýleken? Ejem haçan gutularka? Ejem kutuljaga meňden Osman. Bili gaty erwet bolupdyr. Inni gowulaşmaz ol. Inni hemişelik ýata bolup galaýyrmyka? Ne etjek gydym başa gelen çekmeli bolar. Şäher ekip görkezseňiz hasam gowular. Lukman amir barlak görsün. Bolýar men gideýin sag bolun. Vay. Vay canım çıkıp barýar. Osman. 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 Gowular eje. Canım çıkıp barýar oglum. Ýokurdan suwdam ýaly. Şu wagt daşarda ýagnama ýok. Muňa näme diýjegini? Nirden nam ýaka? Ertir ýokary çykyp sereder. Ertir ýokary çykaly. Bu gece biz aşakta yataly. Bu ses bilen ne edip yatarkak biz? Fatma, Vay. Vay. Osman. Ay. Vay. Ay. Fatma. Fatma. Kızım Fatma. Vah. Vay. Öýe girdin ağlap başlaya. Enesi, şuňa azaçyk teredäýdi. Vah gelin. Men ne edip seredeyin on elmalara ýagdaýym bolmasa näme? Vay. Tokka etýal bolup biziň başymyza düşdüň. Vay. Vay Fatma. Sustu işte. Daşar çıkarsam tesini goýýar. Hayran galaýmaly. Öýüň içinde näme barka? Ne oldu? Näme boldy? Gutaraňokmy heniz? mene bilemok. Näme diňini düşünemokmuň.
Yine köpeklenjekmi? Nirden suwdam ýany bilemok. Şekerşeden ejeme derman alsam kam. Azar edinip börmeyin tek dermanyny utoran näler? Oňa derek mi walay biraz. Bolýany men gelerim. Tagaman bark gel. Kızım. Fatma. Fatma. Kızım Fatma. Näme boldy enesi? Oh gelince. Osman'a aydayma lekenin dermanlarım utorupdur. Aýtdym. Men Melahadyň ýanyna bark gaýtjak. Kızım meni beýläme urayda Fatma. Ey Allah, canım çıkıp bar ya. Vah. Ejetinden gaçyk gaýtsam gyýyp çykýar öňümden. Kim geldi? Gelin mihmançılığa gitti. Kapı kulpludur. Ece? Fatma? Öýde adam barmy? Ece? Fatma? Avadan. Men berde kıydım. Fatma komşulara gitti. Fatma? Öýde adam barmy? Avadan. Kıydım. Avadan. Ece? Men berde balam. Ece? Balam bana kömek et. Gel men kıydım avadan. Ey Allah, bular nire gitdik? Avadan. Kıydım. Ece? Kıydım bana kömek et. Nire gitdik bular? Vah. Ýokaryna oňarmasa goljak gelýän. Ýöne örtük gurýança garaşmaly bolar. Osman, ejeň tetinden nini halit biýdar boldum. Onu başga ýerde ýatyrallar. Ýokarygat ýykyljak bolupdyr. Başga nerede ýatyrjak? Men näwleýin, äkit bir ýere. Onsuzam uzakly gün bäbege seredip geçýäniň bolmaly giýje bir arkaýyn ýataýyn. Bol Osman, näme dursun? Bolýa häzir. Oğlum näme etjek bolýan? Ýöreje. Men nire gitjek? Hani ýöreje. Osman can oğlum, meni bu yerde koyup gitme. Haýyş edýän can malam. Ece biraz wagt tuta diýet. Hiç adam bolmaz. Ýör. Osman, dur. Hani ýör. Dur valla, men taşlap gitme oğlum.
Fatma. Tur. Öýme diýen ya. Fatma tur. Tiz bol, ýanyp barýar. Öýme diýen ya. Osman. Kömek edin. Kömek edin. Ey Allah, näme bolýar haka? Ecem. Ecem maliyet taktı. Öýme diýen ya. Suw getirin. Osman. Kömek edin, öýmeýän ya. Kömek edin, tizirek geçin. Kömek edin. Tizirek ýanyny söndürjin çağırın. Söndürüp bilmedik. Bütün öý ýanyp kül boldy. Osman. Indi ne ederkek? Bilemok. Atam öýüne gidäýeli. Wagtynça şolarda bolup, soň bir alajyny eder. Başka çare yok. Gitmesine gider söyleyin. Oğlum inni ne derkek? Yok. O ne gidip bilmez. Oğlum men taşlap gitmersin gerek. Osman. Başka çaremiz yok ece. Näme de bolsa iyiliň öýüne barýar. Sen ekidip bilmerin. Ýör Fatma. Dur Osman. Osman men taşlap gitme. Osman men taşlap gitme balam. Osman bardadım sana verdim. Maňa sen seretjekdiň ha oğlum. Ağlama daýdy. Goýunny köşeş. Mene gaty ýadadım. Tizirek öýü ýetmezmi kak? Soňra Kamil agam işden geler entek nahara mişirmeli. Selma. Gelme daýda, salam. Salam gyzlar. Gyzymy matalaýynyp owadan gaýtypdym. Beterinden saklasın bolan zatlar eşdiňizmi? Näme boldy? Eşitmediňizmi näme? Dün akşam Osmanyň öýü ýandy. Wah, hiç kime istat bolmady dälmi? Hiç kime zat bolmady Hudaýa şükür. Häzir nere dolar? Osman Fatma bilen gaýnyň kalkdy. Ecem näme? Onu ekitmediler öýdýän. Häzir nerdedigini bilemok. Doğunum, oba gidip göreli. Bolya, Kamil'e habar edeli bizi ekitsin bolýamy? Bolya Selma daýda sag bolun. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Sag bolun. Geldiniz. Şeyda bibi geldiňizmi? Cevdet näme boldy? Sen näme işleň berdi? Osman akitmen sen ejeňiz köçede galdy. Nire akitjegimi bilmän soň şu taýy getirdim. O taýda ýeköde otyr. Sag bol, Allah ýalkasyn. Geçti bolsun. Anneci? Sus. Maňa ece diýme balam. Men sizi ece diýer ýal etdimmi? Sizin gadryňyzy bilmändirin. Wah, men halym perişan. Ýykylyp ýoluňyzdaky tozan boldum. Oğulliydim, er ýigit diýdim. Diýenim gursagymda galdy. Size nesip görmedik öýüm agtygyma mazar boldy. Ýykyldyla üstümize ýykyldy. Ýaşap ýören öýümüz kul bolup asmana sowurly. Men ýalňyşypdyryn gyzym. Ýalňyşypdyryn. Inni maňa dünýä weýrana dönni. Doğanmaz deyip ona hakkımızı verdik ece. Yöne bilip koyun, men sizden razı değilirim. Bu cay ot bolup sizin başınıza yıkılar. 2 günlük dünya için kişinin hakkını yemek neyme gerekti? Yokurdan suwdam ýaly.
şu wagt daşarda ýagynama ýok. Kömek edin. Men bağışlarmın gyzym. Men ýaly enen günäsin geçermin. Goý ejejan. Anam Sen men ejem ahyryn. Sen men janymsyň. Mundan beýlek seni ýanymdan aýyrman. Sevgili Hormatly tomaşaçylar, zulüm hetdini aşmaklyk hemde adalatsızlykdyr. Şeýlebet ýeşedýän zalymiň duşmany Allah Tagalladyr. Allah merhemetlidir hemde adalaty dikeldiýän adalatly mutlakdyr. Allah rahmeti hemde geçirimligi bilen zalyma möhlet üstüne möhlet berer. Ýöne ejid biçäränem hemişe zulmasyna goýmaz. Bugun bolmasa ertir özüni bilmeýänlere hetdini bilýär. Hormatly sırlar dünýäsi. Haram we halaly haýgyrmagyň näme derejede derwurlygyny eden gurulum merekendigi durmuşum bolamjy çolun dinlämäge men dogulur. Şeýlerin begendiler boly, olaryň ýüzünden hartam boýsun. Hydrata kimin dadymy ýetişdi. Ejem paýr bolan bolsady, maňa erte gaýdyp bererdi. Ýetimlere eden pul kömegi üçin Allah meni ýalkardy.